مورد پنجم از قطع و برید مطالب کتب اسلامی در مورد اشتباه چاپی در کتاب علمای دیوبند و تهمت تحریف نصوص قرآن و غیره. Soňra gelipdir ýene. Ýene bir metlep aýdaýyn. Sefeýe diwisto şesto penjinde. Şyň bir metlep getiripdir. Eýni şol musteşriklaň ahlagy şularda bar. Hudaý saklasyn biri bir iştiba edamasyn. Şoň iştibasyny aýlap, dolap, aýlap, dolap hemmelik aýlaýarlar. Gürrüň nämäň üstüne? Gürrüň şuň üstüne Mahmudul Hasan Diýubendi rahmetullahi aleý Izahut Delale diýip, Izahul Edille diýip bir kitap ýazypdyr. Şo kitabynda ýalňyşyp bir aýaýy Kurany ýalňyş ýazypdyr. Bir çapda ýalňyş ýazypdyr-da. Hulasa çap indi özi ýalňyş ýazypdyr, näpolmupdyr, ha ýalňyş ýazypdyr şo. Gelipdirler indi şu meseläni şu tada aýdyp, inälik öňüde bap baglapdyr, Tahrifun nusus, Kuranyň nususyny bular külen tahrif etýär. Halinki biziň ulamalarymyz inälik hem Koç diýr gaýry mukallidin kesatda şuny açyklap açyklap aýdypdyrlar, hawa, awwalky çapynda ýalňyş boldy, muňa gürrüň ýok, soňram palan çapda, palan çapda, palan çapda, şu ýeke-ýeke şunda tesih edildi, hatda elamiýe berildi, şu şu forum elam edildi, ýok, bular bilen işi ýok, o hiç kimde habarsyzam mundan, hiç kimiň habarda ýok bu näme bolanlygyndan, Getiripdi bar ahim şu meseläni şeýdip tawlap, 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 näme diýýärler? Enne tahrif fi nususil kitabi we sunne minel umuril hatire elleti takşairu juludul muslim min tasawwuriha haýsu ennehu takawwala we iftira'a alallahi subhanehu we taala getirýär, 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 hawa diýýär, ulemaýy Dýubend diýýär, inälekim diýýär, tahrifi Kurany tahrif nusus etýärler diýýär. Bu-da bir äjip bir dindar diýýär musulman.